Hemen salam. Bugün abzorda Camry 2012. Bizim dilimizde aydanda palta Camry. Birinciden nem üçün palta Camry deyilýän aýdaýyn. Ýyzky faraları palta miňden sebäpli bizde palta Camry diýilýär. Seredin? Paltaň sapçagy berem demiri. Edil bu kuzovda Evropeyka diýänmeden ba, oň farasy bitin gelýär şeýle. Ol Russiýada öňürlýär. Russiýada Camry dedilen zawod açdylarda şo taýda düdüp Russiýanyň rynygy üçin çykýar ol. Görünsüňiz köpüňiz bitin farada hemem edil bizde Türkmenistanda olan bahas gat gymmat $20,000 çenli gidýär. Näme üçin gymmat? Olar paket geldi. Türkmenistana paket geldi. Şo sebäpden hem gymmat satýarlar. Hemem az wa. Atak men liçne ödüm onça pul berip Evropeyka almayan näme üçin? Russiýanyň içinde Amerikan kan gowurýarlar şuňalak. Russiýanyň zborkosy näle imini bu zborkan has gowurýarlar orsoň ödü. Men Russiýada bilýäňiz-de 10 ýyl boldum. Şonda ol Camry'ni alanlarken ýöne iminli şuňal Amerikanka islenler köp. Ýöne olarda bu Amerikanka gymmat. Russiýanyň içinde zbor edilen sebäpli Evropeyka Russiýanyň içinde arzan. Şo wagt men okyan wagtlam 500.000 rubl. Indi biraz gymmatlandyr sebäbi dolar gymmatlady. Alama, Roma motma. Bu kuzovda 2012-nji ýyla çykyp başlady. Bizim maşinimizam 2012, 2014 ýyla çenlidir. 15-de uja kuzov ütkiýe Aziýada gelýändir 15-nji ýyla. 3 komplектasiýada gelýär. L prostoyca mata salon, lyuk ýok. Şuňal S, lyukluja, koja salon we XL. XL'si biraz gymmadyrak. 2 tane motorda geldi. 2,5 we 3,5. 3,5 biraz gymmadyrak, biraz da has gymmat. Şoň üçin 2,5'lık has populярdyr Türkmenistanda. Köp ýaýranam 2,5'lık sebäbi bahasy bolmayan amatly. 3,5'lıklar bilen 2,5'lyň tapagy $5,000 çenli barýandyr. Men bilemok näme üçin, näme sebäpden $5,000 3,5'lyga üstüne bermeli. Emin şoňa düşünemok. Ýazyň siz kommentariýada. Ya elbetde 3,5'lık gowy, has gowy ýöne 10 raznica bolmaly däl. Düşünýäňizmi? 10 raznica berip ýyly has täzerägen alanyň gowy. 3,5 alanyndan. O men pikirim, siz isteseňiz razylaşýaňyz, islemeseňiz razylaşmaýaňyz. Razylaşsaňyz da, razylaşmasaňyz kommentariýada ýokma, suratda ýazyň. Maşynyň daş widi barada aýdamyzda owadan eýminli palta Camry'ň daş widine hiç ýyl pretenziýa ýok, owadan geldi. Men pikirim arasy şäher üçin şu maşyn owa hiç ýyl ýagdaýda bolanok. Ýene bu men pikirimdir. Siz öz pikirlerinizi ýokma, suratda ýazyň. Näme üçin owa bolanok? Aşağı pes. Görýäňizmi? Şu maşynyň aşağı pes. Kendige liçna men ödüm palta Camry sürdüm. Şäher içinde de moy kalada baramda da köp degirýärdim. Bu aralyk ýollara giremde çukur zatlar bara. Kimmisin sany ýa şu aşağı degýär şu. Şondan owa ýerlere mudam aýdandyr. Egerde budjet $10,000 çenli bolanda owa ýeriň maşyny dut Camry dut bolan has gowy. Liçna ýene men öz pikirim. Siz razylaşsaňyz, razylaşmasaňyz kommentariýada ýazyň. Bu maşyny käbir gaty görýär. Gaty diýär, awa gatyrak. Ýöne şäher içinde men sürýänlerni paltan sürüp bert.
Hiç il bildiren ok bana. Dut kemri, öküz kelle, hiç il bildiren ok tapawdy. Näme sebäpden şuňa gaty diýilýänini men size aýdaýyn. Biz mundan öň dut kemri sürdik we öküz kelle sürdik. Asnawnoy köpüými Türkmenistanda Toyota sürýär. Dut kemri sürdük, yumşajak, öküz kelle içdik, has yumşagyny. Ondan soň muňa geçýäňe, onda hawa bildirýär gatylygy. Edil dut kemri we öküz kelle bilen deňeşdireňde hawa gatyrak boy. Yönü vidi owadan we diskalary bärde ulurak gelýänler. Şonam gaty diýeňizde, şonam gödegini tutun. Diskalar biraz kiçirak goýsaňyz yumşak bolýar. Bulan prostoy yumşak gelýänler. Edil siz yumşak sürmek isteseňiz, iň prostoy komplektasiýany alýaňyz. L komplektasiýany we yumşajyk sürýäňiz. Atak XS owadan, XL de owadan ýöne bakalar biraz gymmadyrak. Indi her bir maşyny abzor edemizde biz hökman suratda bakana aýtmaly. Sebäbi bize gyzyklanýar zat baka. Imini bu maşynyňa bakada gymmat. Sebäbi bir wagt gymmat alynan maşyn bu. Şu wagt palta kemrilen bakasy Türkmenistanyň içinde 7300-7400 dolardan başlaýar we 12-13 000 dolar çen gidýär. 7300-7400 dolar siz iň prostoyny alýaňyz, lük ýok, diskas prostoy we mata salon alýaňyz. Biraz üstüne goşsaňyz 8,5-9 ýakynmasaňyz, goýja SC komplektasiýa alýaňyz normalca. Ondan biraz ýokary kalsaňyz uje XL alýaňyz we 3,5 alýaňyz. 3,5-lygyň SC'si olsun, XL'si olsun tapawjak gymmat gelýändir. Особенно da XL'si 3,5'lar 2 gulşitil gelýär. Mena bärde size görkezek. Görşüňiz ýaly bir gulşitil bärde 3,5'da 2 gelýär we şuň asly aşağı şeýle gara gelmeli. Bäri ýöne muňa ak sepilen, aga öwrülenir bay. Polny ak reňki öwrülen sebäpli aga edilen atak bu gara gelýär. Indi maşynyň içi barada size aýdyp bereýin. Rulmuz bärde multi rul. Hemme da rul kontrol etip bolýar. Datçyklardan cruise kontrol ba. Distansiýany kontrol edýär. Distansiýa datçygymyz bärde. Özçe şeýle monitorjuk. Elbetde bu kiçi monitor, şu wagt has ulurak monitor goýýarlar da, ýöne olja zawod goýup bolmaýar. Zawod goýdak isleýänler ona mikrofonna Bluetooth, AUX hemme zat bar, telefon çatyp bolýar. Torpedajauşun şeylerak edilen bir hili yumşak koja tikilen. Bärler plasmas, hiç zat ýok. Buň bäri mebel edilen, aslyň öz mebel gelýän däldir. Bäri mebel edilen. Vidi elbetde olanlar. Torpeda söz ýok. Biraz gatyrak hawa yumşak eden bolsalar has goýardy, gatyrak ýöne elbetde. Rulum owadanjy. Nälik öwrüňiz ýerem, paltaň rul. Mena goýarym şunu. Akuratnca rul ha. Bärde şeýle barjagyz. Normal, gat ulady. Şeýlece bardaçogymyz. Dolu zatdan. Hiç köşk zat ýok bärde de. Bärde şuňalçyk ojuk-bujuk salmak üçin. Bärde besparawodna zaryadka da ýok. Başga da adam ýok. Bärde bizde hemme zat ruşnoýdur olanlar, klimat kontrol zat ýokdur. Hemme zat ruşnoý etmeli. Ana minusy. Hemem açardyr start stop derler. Şuň öňkü sidenýalaryny has owadan görýän. Dutynkydan, öküz kellänkiden muň sidenýalar owadan gelýär. Gözüňem görýänsiňiz näde owada. Ilki sidenýasyna geçemizde. Edil bu maşynyňa olanlar sidenýasynyň opşy maşynyň ýagdaý ideal maşyndyr. Şoň üçin bahas gymmat mümkin. Ideal sidenýalar zatlar arkada siatkaja bar. Hemme zat akuratny. Edil bu maşyn bar aýdamyza. Atak palta bar aýdamyza. Yzyna oturmak udobly. 3 adam spakoyna sığýar. Aşgabatda da gidip gördüm. Elbetde duta bol, ýaly yumşak däl bu ýöne bolýar. Paýjat. Diskalaryňyz kiçirak bolsa spakoyna dalyna sürüp bolýar. Palta kemri dikkat köp aýtdyňyz olanlar hökman turatda like çagyr, kommentariýa paýlaşyň dostlaryňyz bilen. Go ahwat alsyn video. Ondan soňra öýre bir hepde 3-4 video çykaryp durarys. Bagajnik pultdan açylýar. Şuňalak özüne beraber ullakanca bagajnik bar. Minusy knopkada yapylanak. Yapylanak saatga orada. Eliň bilen yapmaly. Ha,
berde gidravlikacık ba, açtın öz galır ya. Motorumuz berde ulanır, 2,5'lık motor, 180 atın gücü, raskodu 9,5 litre, 100 kilometre, nollan 100'e çennem 7,5 sekund diye, hazır barlak görürüz onu. Sideni kontrol berde öňe ıyda, biram arkasy. Bolluk kan bir 3 köşük zat yok. Pamit sideni zat yok. Motorun otlanşygy. Gatken salonu sesi eşdilenok, ana şonsy gowy. Edil bu maşynyň probegi 194 000 lira ulanlar. Iň esasy adam howpsuzlyk ýatdan çykaramdok. Lüğümüz yapalım. Lüğ berde hem beýle açylýar, çıra-çıraň sürýäni, owadan olup hemem beýle de açylýan rolanlar. Çalacak kondisioneri işletecektir. Sebebi yaman ısıtıcı. Birazcık işledeyin. Kondisionerini hepsi işledemizde, maşin çekemde, abzor edemizde ses eşitiliyor şondan. O da qowgalı noktası üçün. Şoň üçin ısırap sürýändir. Yok ma suratda like komentar oýun. Palta gatty diýenler üçin. Gatymy, gatty dämädir görürüz. Şäher iç üçün diýilýän maşin şu palta. Käbiri şäher iç üçün Corolla gowy diýerler ha. Yok, şäher iç üçün palta gowy. Hem giň, hem gowy ýörýär. Ýörüşine söz ýok, 2,5 motor gowy. 3,5 has gowy ýörýär bundan. Häzir paltany öwýän sen zat diýjekler üçin. Men paltany elbet göremek gowy ýörýän. Gatlygyna gaty edil biz dut kemri, dut havalon, öküz kelle önen deňeşdiremiz. Olara göre gaty gelýär bu. Ýöne wit bada bärler. Şo widi öküz kelleden hem owadan dut kemriden hem owadan gören paltany. Galanam siz hokman surat ýazdyň, siz haýsyny owadan göräňiz, dut havalon owadan mı siz üçin, babuçuk owadan mı, dut kemri owadan mı, öküz kelle owadan mı ýa-da palta. Hokman surat ýazdyň. Şu paltany we 2018-19 modeller var ha, şoň taradasyň has owadan gören. Paltaňym imini şu XS-si, XL-si şonu owadan gören. Prostoyny hiç wit ýok. Bu ýene men öz pikirim. Inni 7,5 sekundda çykýan bu ýüde. Çykan okmy? O nädir barlar? Men pikirimçe çykar bu. Ekonom rejimim badyr. Ana aýtmadyk zatlan. Berde ekonom rejim bar. Yani basmanjyk sürýän ekonom rejimde özi gidýär. Şondan az ýakka 100 kilometre 9,5 metr. Atak gal polny dirap sürsen onu elbetde ekonom rejim öçer. Barlalyň onlar. Nolan akşa. Boyunlarım gelýär. Bulardan näet geçmerken benimle. Şöyle şeyip durayın. Siz meseleler olýarlar. Geçerler et. Onu sayım. Salam. Tamam. O eşeğim böyle otur. Şungarak. O derler ama bärä öne Türkmenistan halkı Merf diýerler Türkmenistan diýerler şu. Goýar. Şöyle böyle mesele yok. Edil o diyor. Yani o diýemde näkilisine. O waň adamlar gumada sürýär, potroda da sürýär. Sebäbi maşin näme gerek men häzir potroda ýörek gitjek bolsam ýa eşekli gitjek bolsam şeýlebi. Maşina beripdir $10,000, $7,000 pul. Potroda da sürmejek bolsam peýdasy ýok da şeýlem. Muňam aşağı diýýär. 18 kemringem aşağı diýär. Şondan o ýer üçin dälýän bu maşin. Edil muň ýarak ýol bolsa elbetde bäram bolýar o ýer. Sötaki 2,5 bildir ya 2,5'ını. Üçlük dut kemri söýür ya. Mesele yok. Üçlük dut kemri söýür yani şular. Ýöne ýene diskina bagly berde ullukan diska. Agyr ana ol lad edip biler. Kiçirek diska takyp üçlük söýür ya. Edil kiçirek diska da bolsa. Atak 3,5'lık
has gowy 3 armyk berem isleýän ýöne baha ýaman gymmatdar. O baha berip palta. Bilemem. Almazdım diýen men pikirme sebäbi kopartdan ýene aýdyşmaly 18, 19, 20 kamera urduran gowda. Indi 18 kamera gelen okta 19 minimum. Şonu urduranyň gowy. Başka palta kamera barda men näme aýdyp bermedik bolsam, siz hökman suratda ýazyň kommentariýada. Maşynyň nämesi kim? Imini bu maşyn barda däller, imini palta kameraň nämesi kim bolýar? Ondan soň nämesi çalt döwülýär, nämesi çalsaýlar. Näme şo zatlar barda hökman suratda ýazyň siz. Sırlardan geçelim. Yürüyüşü gowy. Häzir şurada ýoluň bir dürsüdür ýeri bar. O taýda da barlak görürüz. Gatdymy? Siziň aýdyşyňyz däl ýa gatdy. Ay, elbette. Maňal ýol bolsa bolmaýar. Ha, o maňal ýol ona mesele. Koyuyor ya yürüyüşü. Koy. Bu tavlanın mele. Yürüyüşüne sözde oğlanlar. Yol tutuculuğu hem koy. Biraz gatırak mı gatırak. Siz şehirde yaşayan olsanız 10 min ölçeğinden maşin isteyen olsanız palta kamera alıp bilersiniz. Yıl täze dut kameradan, dut tavlandan, owadan vitba. Ýöne berkligi dut kamera, dut tavlan babyçkaça barmy, ýokmy? Onu ustalar ýatsyn. Kim usta has gowy düşünýänler bar. Şolar hökman surat ýazyň. Şolaň berkligi dut kameraça, dut tavlança barmy ýa ýokmy? Hökman suratda. Palta kameraň razwarody, gowy. Razwarody şolaň elbetde. Häzir özüňiz görersiňiz. Ja, razvarot elbetde. Maşin barda aýratyn bir pikirim men daşarda aýdaýyn. Motor şu wagt işläp dur. Näle işleýär? Edil motoruny içil ses ýok. Opşam 2 armyň işleşi elbetde paltalarda gowy gelýär. Iň esas soraw palta kamera öz bahasyna degýärmi? Men pikirim degýär ulanır. Palta kamera öz bahasyna degýär. Imini bu maşina öz bahasyna degýärmi? Degýär, gowy maşin. Ýöne ýan kaýtşymýarlar. Ardanak tap bilersiň, tap bilersiňiz. Ýöne gowy sastaýanyda tap bilersiň, tap bilmersiň bilemok. Palta kameraň primerna men size bahasyny aýtdym. Bazarda şu wagt Türkmenistan bazaryna nähilek bahalardalygyny. Opşam alanda maşin elbetde. Wywat siz owada ýaşaýan bolsaňyz, siz üçin maşin däl. Siz şäherde ýaşaýan bolsaňyz, size diýilýän maşin şol. Galanam ýok men owada da haýyljak sürüp gitjek ýa owamyzda da ýol aýna ýalyk diýseňiz, men potroda sürmek diňe ýolda sürýän diýseňiz, onu owadakylar üçin bolýar maşin. Ana şuňa alap zor bolanlar. Göwnüňiz ýaran bolsa dostuňyz bilen paýlaşyň, like goýun, kommentari, hökman suratda agda bolun. 20 miňden geçdi uje. 100 miňe de basym ýeteliň, tomsa çeni maksat goýduk. 100 miňe ýetsek, gowja ulurak bir konkurs eder YouTube kanaly. Belki size palta kamera goýarys, belki Highlander goýarys, belki dut kamera goýarys. Onam siz kommentariýada hökman suratda ýazyň. Şu ýürüte wideoň soňuna çenni görýänler üçin men şunu iň soňuna aýtdym. 100 miňe ýeten günümiz gowja bir maşin biz sponsorlar bilen razıgrad eder. Haýsy maşin razıgrad etmeli, onu siz kommentariýada hökman suratda ýazyň. Göwnüňiz ýaranmasa like, kommentari hökman suratda inni basym abzorlar ýyzyna çykyp başlar. Her hepde de 3-4 abzor etmek maksadymyz bar. Şoň üçin gollaň bizi. Eňe esas janyňyz sag bolsun, kim şuňal palta arzu edip berýän bolsa, her biriňize Hudaý etersin.